Alhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbete lil muttakin. Ve la duvane illa alel zalimin. As-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Yedi Türkmenistan ata vatanım. Kurban olsun sana bu canım tenim. Eğer de ben sana teşekkür getirdim. Bu benim ilim muradım. Eğer de ben sana dil getirdim. Bu benim dilim muradım. Eğer de ben Türkmenistan vatanıma Türkmenistan'ın formatlı prezidentine dövdü ettim. Oy benim ömrüm kuru.
içre feydimiz, bir karardır devletimiz, bir can bir ten göğresi, ulusiler aman Türkmen. Nurlansın vatan geleceği, anamdarının ölçeği, ilgünün sayılan gerçeği, hedefimde Kemal Türkmen. Doğamatım doğan Türkmen, tedi devir eyyam geldi, ulusiyle bir kar geldi, doğamatı doğan olur, arkadağı sevdar geldi. Tedi devir eyyam geldi, ulusiyle bir kar geldi, doğamatı doğan olur, arkadağı sevdar geldi. Budur ıkbalın kalkışı, külli Türkmenin alkışı, başına konmuş baht kuşu, asudadır asman Türkmen. İle kuvattır olur, yurdundan devrazı olmaz, cahanı bağlar olur, din dünyada rovan Türkmen. Doğamatın doğan Türkmen, tedi devir eyyam geldi, ulusiyle bir kar geldi, doğamatı doğan olur, arkadan sevdar geldi. Tedi devir eyyam geldi, ulusiyle bir kar geldi, doğamatı doğan olur, arkadan sevdar geldi. Arkadan sevdar geldi, arkadan sevdar geldi. Akşam bayramçık davralary paýtagtymyň günorta künjeginde Türkmenistanyň döwlet minberiniň öňündäki meýdançada dowam etdi. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow davara gatnaşylar şatlyk şowhun bilen garşyladylar. Şowhunly çykyşlarda mehriban watanymyza bolan söýgi, halkymyzyň belent watan söýjilik guruhy we onuň paragatçylyk söýjilik hemde dürejilik ýörelgelerine bolan agrarlygy öz beýany tapdy. Hakyky watançylygy, halkymyzyň agdy birligini hemde iriz watanymyzyň özüşleriň belentliklerini tarap anamlyk adamyny aňladýan çykyşlar ýatda garjy pursatlara baý boldy. Soňra bir dogrulan dabara asuda asmanymyzy ýagtyrandyran ajaýyp feýerwerk öwüşgünleriniň gözel görnüşleri bilen utgaşdy.
Ýurdumyzyň täze taryhy ýamynyň ajaýyp tagypalary bolan bu pursatlar halkymyzyň mehriban watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegi bilen baglanyşykly wezipeleriň çözgüdini, jogapkärçilikli we hemme taraplyny tatsa çemilişýänligini aýdynlyk bilen görkezdi. Çünki bu görnüşler halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň dugamaty atarlýanlygynyň nowatdaky beýanyny öwrüldi. Halkın arkadağlı zamanısına bugün dünya dolyar bak ovadına nesiller vatanın hak duvarına ömrüm uzak olsun arkadağıma halkın arkadağlı zamanısına bugün dünya dolyar bak ovadına nesiller vatanın hak duvarına ömrüm uzak olsun arkadağıma. Ey Allah'ım, özünün bütün ömrünün manisini halkımıza hem de vatanımıza hizmet etmekte görüp, qyys hawaty asyrlara barabar beýik taryh tutumlary durmuşa geçiren Türkmenistan döwletiniň gahrmany, hormatly İlýaşlymyz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Haç Arkadaýym Gurbanyň Berdimuhammedow hem de onuň durmuşda toplan tejribesi bilen ýetişen garaşsyz hem de baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň belent mertebeli prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow zanlar sag başlardyk ömürleri uzak bolup özüňler hemişe görünür görünmez beladan beterden howpdan hatardan aman saklap il ýurtda fit alyp baran işlerinde rowaj eyle. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze ýan galkynşy döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýylyň bu sähetli gününe hormatly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan prezidenti wezipesine girişmegi münasibetli berilen toýdakatyndan okulan ayet dualaryny hasyl bolan sawaplar başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabynyň bilmez ýurdumyz, watanymyz üçin şerin zalyn pida eden şehitlerdir gerçeklerin, erlerin, pirlerin, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmatynyň her bir türkmen mukaddes oğuzundan umidiyar bolanlaryň, hususan ata watanymyzyň merdany hem de wepali ogly Berdi Muhammed ogly Mäli Kul Ağamyň ruhlaryny başladyk. Goý olaryň ýatan ýerleri ýagty, zaýlary cennet, ruhlary şat bolup, imanlary hemra bolsun. Ey Allah'ım, halkymyzyň uly önam bildirip, özüniň ykballaryny baglap, ýurdumyň iň ýokary döwlet wezipesi bolan Türkmenistan prezidentliginden taýlanan hormatly Serdar Berdimuhammedow özüň alyp barjak işlerini üstünlük meýesser elep, il ulusumyň önamyny ödep, alkyşlaryna münasip bolan hem de bütün dünýäde dostluk gatnaşyklaryny rowajlandyryp, ul awra ýalan hormatly Haç Arkadaýymyz ýaly ul üstünlüklerine gowuşmak meýesser elep, goý hemişe ilimiz atuda ýurdun parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, saçaklaryň yrtgally we döwletli eyle. وقل رب أنزلني منزلا مبارك وأنت خير المنزلين آمين يا رب العالمين.